Hemra destanından bir parça. Hemra Tayetxan öz yurdunun gözelliklerini tarif edenden soň Tayetxan Hemra bilen Hemra janyň ýurduna gitmekçi bolup, atasy Mähmetxan paçanyň huzuruna Banu Kenizni uratdy. Banu Keniz bir näçe mendillik ýoly ýüräp geçip Mähmetxan paçanyň huzuruna bardy. O gyýy Tayetxanyň urudandygyny awaşkara etjekdigini, şonuň üçin iki tane at sorandygyny aýtdy. Tayetxan Mähmetxan paçanyň ýekatak perdendidir. Şonuň üçin Tayetxanyň her bir aýdanyň onuň üçin kanun hukmdy. Mähmetxan paça Banu Keniz'e iki tane at berip uğratdy. O Banu Keniz'e bir näçe mendillik ýoly ýüräp geçip o Tayetxanyň çarwagyna gelip ýetdi. Tayetxan aýtdy Kenizlerine, ey Kenizler, siz maňa näçe ýyllardyr hyzmat edersiz, men size bir mejlis gurajakdyk, bir mejlis gurady. Ýanky Kenizler ýatyk galandan soň o nirde sen Hemra janyň ýurdu diýip Hemra bilen ýoly rawany boldy. Emma bu wakany Kenizleriň biri aňlap, bu wakany baryp Mähmetxan paçaýa aýtdy. Mähmetxan paçanyň Mähmetçiň Serdar diýen bir serdary bardy. Muny 40 tane nökeri bilen Tayetxanyň ýynyň gowwedy uğratdy. Ýa-ki Mähmetçiň Serdar bir näçe mendillik ýoly geçip Tayetxanyň ýynyň gowup ýetdi. Nökerlerine aýtdy, her näme bolsa da şagydydyr, şahzadadyr. İlk baryp men özüm ötümün diläýin, eger şonda da gaýtmasa, biz onu güýç bilen alyp gaýdarys diýdi. Şeýdip Mähmetçiň Serdar Tayetxanyň ýanyna baryp atasy Mähmetxan paçanyň uğradandygyny, ýydyna gaýtjakdygyny töwerlä edip aýtdy. Ötümüň özüm alar men ataňdan diýdi. Emma şol ýerde Tayetxan Mähmetçiň Serdara ýalwaryp, "Gel şuňa ýalwarsam raýyndan gaýtmazmy?" diýip Mähmetçiň Serdara ardım sözläýin, "Eltme meni han dädemiň ýanyna. Dädem galar aşyklaryň ganyna, eltmäň meni han kakamyň ýanyna" diýip 5 kelime söz diýer boldy. Gör bak näme diýerkä.
altın adı. Benim hatam var vay ben senin değilim hayır ben seni kan kalkamayım yardım ay ya kısmetim şeyleyim İlkmen beni kandedimin yanım Ah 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 yanım Ay sen benim hatam bol